Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýymyzyň hemde hormaty prezidentimizin ýurdumyzyň önümçilik pudoklaryny garaden ösürmekligi gönükdirilen tutumlarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi ýöpekçiligiň önümçiliginiň sadlaşykly ösürilmegine itergi berge. Türkmen awadyň ýöpek önümçilik birleşigine Günnägur welaýatynyň ýöpekçileriniň tawsyran pileleri gaýtadan işlenilip, içerki we daşarky bazarlarda bäýteşligi ukyply ýokary hilli haritler öňürilýär. İşçi hünärmendligiň 800-den gowragynyň zähmet çeken bir kärhanasyna egirme dokma, pile, kelepleýiji, renkleýiji, bedeýiji önümçiliklere sadlaşykly hereket edýär. Ýöpek önümçilik birleşiginiň işçi hünärmendleriniň ıhlatly işleri bilen halkara parahatçylyk we ynançmak ýelimizden geçen 4 aýym zähmet üstünlikleri bilen jemlenildi. Şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna bu kärhanada çeýgi ýöpegiň 24 tonusy, nakmatalyň 3.484.000 iňe dördül metri, ýöpek matalylarynyň 37.000 iňe dördül metri, ýöpek halarynyň 87 iňe dördül metri öňürilip, bellenlen meýilnama üstünlikli ýerine ýetirildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýymyzyň hemde hormaty prezidentimiziň ykdysady özgertmeleri bilen bu kärhanada da işler döwrüň talabyna laýyk gurnulyp, önümçiligiň çygyrynyň keňeltilmegine, öňe ilerlemegine giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzyň obukyjylyk ulgamynyň kärhanalarynyň önümçilik kuwatynyň artdyrylmagyna gönükdirilýän tutumlar, önümçilik birleşiginiň halaçylyk bölüminiň işlerinden barha ilerledýär. Çepereli halaçylygyň atyrly zähmeti bilen döreýän nepis ýöpek halarynyň görnüşleri barha artdyrylýar. Bu ýerde sebite mahsus göýler çetelen haly we haly önümleri dörli ölçekli sowgatlyklaryň dokulmagyna guwanlarjy netijelere eýe bolunýar. Senagaçylar we telekaçylar partiýasynyň Lewap vilayet komiteti tarapyndan ýöpekçiligiň günnelik meýilnamalarynyň berjä edilişi, iş şertleri bilen ýakynan tanış bolup, önümçiligiň öňde barjy ezerli gelin gaýlarynyň gymmat bahaly sowgatlary bilen höwetlendirilmegi, ezerli denanlara ihlatly zähmeti ruhlandyrýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň bagtyýar işçi hünärmendleri milli ykdysadyýetimiziň ösürilmegine belent badalga beren Gahrman Arkadaýymyza hemde arkadaýly Gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan edip alkyşlaryny aýdýarlar.